Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020 yılın 20. oktyabry ýeşenme güni hepdeniňem. Şu gün biz efirde ine Muhammed Ağa bilen bir gaty wajyp temany alacak bolýar. Sebäbi ýalňyja men TikTokda çykyş etdim. Talip diýen bizim bir inimiz çağırdı, şo ýerde opozisiýa birleşmeli diýip tema aldyrly. Ve şöyle biz öz pikirimizi aýtdyk. Ine şoň üçin şoňa başlap bir efir edýär ve biz demokratik opozisiýasynyň ýani pikirini aýtjak bolýar size. Muhammed Ağa hoş geldiňiz efire. Salam aleykum. Salam aleykum Murada, salam vatandaşlar. Ine Muhammed Ağa ýalňyja edil şundan bir 30 minut olal. Talip diýen bir bizim bir oğlumuz, Aşgabatly oğlum, bir blogger, aktivist diýen bolýar. Sosial mediada köp çykyş edýär şol oğlum. Çykyşlaryny görýär, oňýar, şuraya oğlumlar çykyş edip pikirini aýdýar. Edermen adaletli üçin görüşýänini. Şoň kanalyna ýalňyja çağırdylar dedi ve men Murad Ağa ýaly bolup kalmadym. Men bir Buraman ýolbaşy hökmünde bardym ve şol ýerde ýanky birleşmek barada gurrun boldy. Şolda hemme gatnaşanlar Nuri, Alişer, ýanky Allahuly, Talip, ýene bir kan oğlum gatnaşdy, galkynyş diýip hemmeler şol ideýany golladylar ve birleşmek gaty wajyp ýenmek üçin şol inni kösünüp birleş görüp hemme ýanky etapdan geçtik. Inni şol birleşmek final etapa getirip bilýär ve şunu hökman birleşmeli. Birleşmede hemme bolunkeç nahtlar ýadymyny çıkarıp gyra aýryp bizdiň rejimi ykçam güreşlik netip bolsa rejim aljanmada gözüme ýetip başlady. Ine şo sebäpli men her wagtda aýdýan demokratik opozisiýa kimdir? Koordinasiýa centri, DVT, Erkin TV radio, bir topar bloggerler, aktivistler, bir topar ýa şo ýerde men DVT gurumatynyň adyny bildim ýöne men bilýän demokratik opozisiýasy hökman birleşmeniň uğruna ýalňyja men AKP parawynyň görüşdüm. Olum gollady hökman birleşmeni barat ýen bilmär başgaça diýip. Ine size öz pikirini aýtsaňyz Muhammed Ağa, siz Koordinasiýa centri hökmüne öz pikirini aýtsaňyz şu meselede. Salam vatandaşlar, ýene bir gedek şu soňky wagtda biziň hemme aktivistlerimiz Laytada täze öňe çykan oglanlar hemmesi bir pikire geldiler. Olam birleşip birrek bolup hereket etmeli. Sebäbi Muhammed ol giýje ünüýeti bilen birje tane ýeri boldy. Birje tane aktivist efire çykyp öz pikirini adat aýdy bildi, berdi Muhammed ýaty bilen. Şol üçin ol hemme güýjüni ejetin tatybanmara şolary almaga taýin. Şol üçin Türkiýede Erdoğan'a itlenlik diýen dadyny edip biziň Kahraman oglanlarymyzy Merdan Muhammedow, Farhat, beýleki aktivistleri ortaýatdan student oglanmazy köp oglanlar alyp gitdiler. Biýta şu hemme oglanlar alýança ol ýaty bilmeýär. Şol üçin şunu hemme oglanlarymyzdan göz ýetirdiler. Gurrun eger biz şu diktatordan diňjek bolsak, biz muň ýerine bir demokratik döwleti vurmasak, onda biziň hemme eden işimiz hem hiç bolýar. Hatta şol öz diktator boljak bolup şu tap barýan adamyň ykbaly olan berdi Muhammediň kiýanak bolup oturjagyny özüm şahidi boldugy bolýar. Şol üçin biz ýurdumyz haçan halat edip biler, haçanam dürli pikirli adamlar bilen oturup gepleşip bildik. Ýurduň ykbaly üçin kinäni pikirleri, dünýä garaýşy, bäfitleri kenara goýup ýurdun bäfiti üçin belli kararlara gelmäni. Biziň oglanlarymyz şu wagtça düşünmek. Şol üçin dol çykyşlaryna bir bilen gepleşýärler, ýap nemelerde ýerine geçirýärler, gurrun etýärler, diskussiýa etýärler. Ahyrda da şu karara geldiler. Biz bilerek bolup hereket etmeli. Beýdigi hökmen hem garnaş bolmak gerekki. Hereketimizi berdi Muhammed'e karşı bir neme uğurtturmaly,
bilerek hareket etmeli. Berdi Muhammed'in bizim oğullarımıza aktivistlerine verecek diyarının önünde durmalı. Dünya cemiyetçiliğinin önünde bizim hemmemizin maksadımız yurdu ütkötecekliğimizi. Berdi Muhammed'den deyinecek olyanımız, dünya cemiyetçiliğine koşulacak olyarlarımı subut etmeli. Şol için biz neyse bu işli hareketimizi biriktirip dünya cemiyetçilerinin önüne, pasolistvaların önüne, daşar yurtlarda bile hareket alıp gidebilsek, bizi ünsveriyenim köpeler, bize kömek edecekler de köpeler, yurdun içinde halkın anamam aktivistleri köpeler. Halkın korkusunu ayırar. Daşar yurtta hem aktivistler, öne çıkan adamlar bizi kollaya, şol için bize hiç de edip bilmer diye. Yekete korkuya karşı hareket neyme adamlardan anam öğretmeklik. Hem de ağzı yerliğini bildirmeklik. Biz şunu kollap bileceğimizi bildirmeklik. Etyen işimizin haklılığını bildirmeklik. Biz şunu halkımıza fikrini sındırıp bilsek, Berdi Muhammed'in edebilecekler diyor. Şol için men hem oğullara üstünlüğü arzu etyen, o iş hükmenem koşuluşmalı, hem ekşiğinem çağırıyan. Eğer niyetiniz Berdi Muhammed gitmek oldu, onunla gelin, bile hareketini uğurtturayım. Hem gücümüz şunu koyayım, yurdun içindeki halkımızın hareketini her uğurda öz hakkını korumakta korayım. Şolun daşar yurtta sesi olayım. Yurdun içindeki kemçilikleri bilelikte hem aydıp durayım. Dünya cemiyetçiliğinin ağzımızın birliğini kahar kadaplı şu Berdi Muhammed'de deyince kolyarmı görkedeyle. Sağ olun Muhammed Ağa, tanıyaklarının fikrini için. Hormatlı vatandaşlar, hazır biz demokratik opozisiyanın adından aydıyak. Şurada akbet atarağada bolmalı yanıca buluştum. Olum öz fikrini aytdı. Dine qoğullamalı, dine birleşmeli. Men yeni olarak haýyş etjek bolýan, birinji bilen minnetdarlygym bildirjek bolýan talip ýaly blogerlara, şu ýaly halky üçin ortak çykyp, adamlar birleşdirip, edir şonuň inisiatiwasyny häzir başlady, bizim onu golladyk. Biz dine talibi gollamyk, hemme adam kim görüşen bolsa, hakyky görüşen bolsa, biz gollar. Bize töhmet atsa da söwse de biz gollar. Näme? Sebebi maksat var. Hemme şunkuny biz hemme adamyzy ýazmadan çykarmaly. Eger de hakyky görüşjek bolsa, hakyky ýemjek bolsa, hakyky çykyşlarymyz hakyky bolsa, şunkuny şel eden adamlarymyz hakyky bolsa, ýazmadan çykaryp sen soyunup bol, iklimup bol, gelkeriz bol, o bol, bu bol, on hiç il tapawdy. Bir yumruk bolup, biz mağlayna Kur'an-ı Berdi Muhammed'in bermeli, tutsak etmeli ve bar tohum arınışını cenayet çekmeli. Kim tohum arınışına cenayet iş eden olsa cevabını vermeli. Ve cevapsız kaldırmalı. Ne olur? Niyasız cevapsız kaldırdık. Hana, kediledir 5 milyardını öz kıyınattı. Kediledir ürküttü, yankı bedelgi nimede metçitte yatır. Bunu reali bizim pulumuza yaşa, bizim halkımızı kıynap, bir topal qarındaşlarımızı ürküttü. Bir topal qarındaşlarımız yok olup gitti. Ölmeli, yaşamalı, ulanmalı, maşgalalar ötmeli adamlar yok olup gitti. Devlet yıkılıp gitti. Halkımızda devlet olup hiç kim. Şu günlerden biz duymalı. Indi vakti geldi. Indi birleşsek biz görüşmeli. Şu yerde bir yer yine o birleştiğiniz indi ne hemen? Yine birinci adımın ay demeyin size. Bir ayda hem adamlar dine bir uğurda çıkış etmeli. Hem halk kaldırmalı, hem tanışlarını, doğum arkadaşlarını kaldırmalı, dine yankı Kur'an'a karşı çıkarmalı. Aytmalı, edim aytmalı. Neyaliklerini görküp başlamalı. Köçödüp, polisi, yankı prokuratura barýamyň talep etmeli. Näçip ol beýlediýe, näçip bu beýlede kanunlar bolýar. Näçip hekim bizim yani halk için hizmet eden o. Niye kanun ýagdaýymyz bolsa, kimlere kalsa maksidýeşler. Ne köçeden başla, öz owandan başla, öz öňünden başla, öz nägeliklerini, bir kanunçylygy, bir adalatlygy aýdyp öňe çykyp talep etmeli. Ine birinji adım. Halkyň ediljek adımları bizim podдержка eder. Halk nägeliklerini galdyp bilse, biz barýar içine. Hemme dökülýär. Şoňdan bitdi bolýar.
Bir günde şu mesele çözülüp bilýär. Onun yankı yeňişe barjak birinji ädim birleşmek. Ondan birleşip rejimi ayransoň bütün dünýäni çağırar, hemme saýlaw uçaklıklaryna goýar, istenen adam istenen kandidaturyny bersin. Utsa halk inem bilirse, bolly bolýa ýerinden göremeli. Kanun şeýle. Eger halk golaman, beýle kini golady, o ýerden tapawy ýok. Ýöne şonkuňda şu etapda saýlaw ýok. Şu etapda bir bilen gyrlaşmak, ýankyýa gidişmek hiç mani ýok. Biz baraly şo ýerde. Şo ýerde näme näliklerimiz bolsa, radio we telewizion we çykyş edin, aýdyn barmak dikin. Häzirlikçe on hiç manysy ýok. Dogry şunu. Ol bir ikinji men şol bir size mysal berýän. Ine Türkmenistanda ýanky ardan produktdan ýerine oçurtdy. Şo ýerde adamlar bir bilen uruşup ýa pyçaklaşýarlar. Näçip şöyle üýüşüp durulmagyny, şonuň haklarynyň bozulýanyna garamazdan, bunu bir-birini pyçaklaşyp uruşup bunu kırılışýar. Ine bizim ýanky opozisiýada şeýle bir stroýda dur, bir-birinde uruşup kırılışyp ýanky oçurtda duran ýaly pyçaklaşýar. Rejimim bir-birden biz alyp jenaýada çekip ýa bir topor falşiwy nemeler goýup, statýalar goýup baskı botyr, öldürip botyr. Biz barikadan bu çetinine halk bilen, halkymyzdan bizim bu çetinne biz bir ýerine näme algymyz bar? Näme pul garz berdikmi? Ya näme algymyz bar? Näme biz görüşýär bir ýerine? Hiç mani ýok, absolut mani ýok. Eger biz ýeňjek bolsak, on bir mektebe därli fadygy bardan sorasaň, olaryň sana düşünip berýär. Birleşiň gurun boldy. Murada, men bir da goşşuk ştada ýanky watandaşymyza jogap berjek bolýan. Göde şu atlam daşar ýurtda men eçerdäkileri aýdama. Daşar ýurtda opozisiýa, pravazashitnik, aktivistler öňe çykarlar, şu atlam özi eýen müňden geçdi. Aktiv hereket edip ýöreller. Müňden taamnaldyk müňden geçdiler. Inni şulaň hemmesi bolýa biz birleşeýlide biz eýen bir topar seminarlary, konferensiýalary goýup geçip bilýär. Eýen içinden delegasiýa taýlap bilýär, döwletler bilen gepleşip geçirmeli. Dünýädäki bar seriozny anamly goramalar bilen Türkmenistanyň içindäki bolýan jinaýatlary jikmejik dokazatylstwalary bilen şolary öňlük fakt bilen görkezip bilýär. Bilelikde dürli golamalar öňünde agdy berlik bilen kahar gazaply hereketimiz görkezip bilýär gözlerine. Ähal Türkiýedäki bolýan jinaýatlary Türkmen halkynyň köfençini gul bolup ýörenni biz hemmesini jikmejik bile hemmemizin adyndan şu konferensiýanyň, kongresiň adyndan biz seriozly guramalary eltip görkezip öýlerini oklap bilýär. Biz olardan talep edip bilýär. Advokat tutup her bir beren dokumentimizi iýdirlap olar jogapkärçilige çekip bilýär. Türkiye devletini kıymıllatmaya eğer biz şu zatları edebildik. Biz eğer agdy bir kongres vurup bilsek, şonda delegasyonu koyduk. Türkistan devletlerinin demesine biz delegasyası Türkmenler mün tane adam aktivist öňe çykarly geldiler, oturdular, sayladılar, men şolan adından gepleýän. Ne kedemen aýtýan? Sen Türkler gollayan bolsaň, haramzadan ýanyna ýanyşma diýär. Ben türmedäki ýatanlaryň hemmesiniň delalaryny ýygnap, ýeke deňişli guramalary getirip bilýär. Türmelere Türkmenistany daşar ýurtdan Gydylhas jemgyýetiniň delegasiýasyny gönü üstünde durup uğradı bilýär. Şol üçin eger biz şu zady edebilsek, şu bar oğlanlar, häzir täze gelenler bilen işmiş, şu bar oğlanlary ýygnap da şu zady ýetibilsek, biz kazanjak zadymyz ören kör. Şuňa da paralelne halkam herekete düşürýär. Halkda anam deretýär. Halky herekete düşürýär. Ondan näme etjek bolsaň edip.
Boldum Murada. Sağ ol Muhammed ağam. Yine men vatandaşlarımıza bildiğimden biz hayatı birleşeriz. Yönü halkın birleşmeli. Halkın içinde de ay ol gowy bu gowy on yüzü beyle on beyle ol beyle o zatlar yadından çıkarmalı. Hemmemiz bir muşt bolup maglayna rejimin gurmalı. Şo yerde men size aydayn yarlaklarım açık gider. MHM de açık gider. MHM ol ayal köynekleri hep kaçar. Biz hemmetini tutup almalı. Şu halkı şuna getirip bir topa doğru anlaşılmaz biyuna elbette. Dine koronavirüsta 2020 yılın Ağustos'unda 100 binden goğrağı adam öldü. Kim günahkar? Hükümün başlığı günahkar. Kurbanı Berdi Muhammedov. Niyemçi biz şu zatları geçiriyor. Niyemçi 10 kağıt önüne daşı yurttan yani samolyotunu getirip yani şu günü nime günü hesaplanıyor. Bizde 100 bin adam bir ayda koronavirüsten ölse biz onu belirlemeyeceğiz. Niyemçi? O niyem doğumlardan sonra değil mi? Niyemçi biz şu güne geldik. İnni vakti geldi. Gelinin çölerin şu meseleni. Bolle edelim. Kim prezident olsa şov olsun. Şöyle açık sayılar olur. Utun adam olsun. Tapağı yok. Kim utun şov olsun. Yöne utunu da biz başka yol vermez. Dine demokratik yolunu hayal ettirir. Şunun için birleşmek vakti geldi. Men şu öğünde Türkmen diyen olsa, Türkmenistanlı olyan olsa, istendik milletli olyan olsa hemmetine ilgilenen. Küçülük ululuk görmeyen, gelin halkın birleşin, apozisiya birleşin, hemmemiz bir halk olup, neyme yarımın alyak mı ne? Neyemedi var ol? Yeköydi yanına bir 2 tane 3 tane yani kulyalı işleyenler var, halkı kısıp gören, MHM'ni kısıp gören. Alyak biz şunu. Problema değil. Halkın gücü olarak bile. Onu orta oyunsak bol mesele çözülüyor. Murada yine bir zat koşuptum men. Olam häzir dünýäň ýagdaýy ören çalk ütköýe. Regionna meseleli ören öjeşýär. İran'ın üstüne çocuk kol götürdü. İran'ın hükümeti ne etmeyeceğim bilen ha. Şu İran'ın prezidenti çıkış edip alcıravoti, ekonomikasını hiç düzeltip bilemek şoma hiç ili mümkünçiliğimden yoktu. Şol için ulu ütköşükler regionuna bol voti. Häzir bütün zapıt Berdi Muhammed'in karşısında alternatif ödeye. Berdi Muhammed'i Putin kıtıya her ne ettirip önüne yakınlaştıracak oluyor. Ol näçe şonu öňüne ýakynlaşdyrjak bolsa, bu gapdalar zapyt alternativ ödedi. Şol üçin şu wagtdan bir wagt ören biziň halkymyzda bäfitli ýöne biz şonu haýyrlanmany gormaly. Şoňa gerekli adam agdyberlik. Daşary ýurtdakiler, aktivistler, opozisiýonерler, pravozащитникler birleşip siyasetler, konferanslar goýup döwletlere delegasiýa uratmaly. Berro Временный правительство урмали. Bu hükümet parlamentosy yok. Bir kanun oldu. Ola önlük geldi. O hemme dakazatlısı var da var. Şun dine bir güç idarlamalı. Şol için gelin ağdıver bolaylık çal şundan dünya karandalı. Hatta diyen yine biri bana yazıyan burada halk birinin aranızda onun az bolaymasın. Fikret koydunuz mu? Bana göre birbirine onun ya. Bana anam vermeyen, men ýaly görüşüm boldy. Murat, ona provokasiya, KGB'nin adamlar koyuyor guruyor. Yok, kim olsa da yüreği bilen ýazýar. Anam vermeyen var. Yüreği bilen ýazýan adam beýnip bermeýär hiç var. Men ýaly görüşüm boldy. O zaman şu ýere baran soň, ýykan soň, saýlap bolansa anamyňy bermem. Ya berin, ol başga gurum. Şoň üçin biz häzir düşündirip otyrys. Anamy aýyryn. Birleşip görüşelim, alalım şunu. Düzlüğüm. Açıklayla alalım. Yine şu yerde kimin anlayan olduğunu anlamadı benim. Teori, bir teori prezident, teori parlament, teori hükümet, teori vilayet hekimleri, hemme de teorileri. Yine şu yerde kimin anlayan olduğunu her o zatlar ayrım ömürden. Görüşüm. Dine görüşüm olmalı. Hiç kim padarka bermeýär Türkmenistany. Türkmenistanyň adatyny hiç ýerde padarkana alyp bolmaýar. Şu bir ýerde sorap almaly bolsa, aglap almaly bolsa, haýat almaly bolsa alardyk biz. Alyp bolmaýar başgaça.
Hiç bir döwlet öz azatlygyny ya ağlap, ya haş edip, yıkılıp alıp görenok. Diňe görüşi boldy. Bizim beýlik döwletlerden kim yerimiz ýok. Ya biz başga döwletler, ya biz başga planetada ýaşandyk. Diňe görüşi bolmaly. Başga ýol ýok. Ve de her kim mara, her adam eger öz ýurdunyň, halkynyň, öz maşgalatynyň geljeğine hereket etýän bolsa, şolaň gowy ýaşamagyny arzu etýän bolsa, hiç wagt öňe çykan adamlarda ýalňyşlyk edemýär. Olol çok bolmaýar. Gaýtam göwürlük berýär. Näçe palajitilini işetdi, berekellatyny berýär. Şol üçin ýanky ýadýan adamlar ýa akmak nadarlar, ýa-da hökümetiň itleri. Şu ikisinden hiç tapawut ýok. Şu ikisinden bir başlatdy. Şol üçin murada o zatları üns verme. Ekranny o zatlara nimetke o provokasiýa etýär seni aýtýan adyňdan, maksadyňdan alyp galjak bolýar. Biz açyk, bizim ýanky aýny ýaly açyk. Hemme zat aýýat gönlüň gönü. Ýöne kanun esasında. Şoň üçin Muhammed ağa Cemlaýle fiýet men häzir ýygnamam. Hormatly watandaşlar, ine şu gün biz Muhammed ağa bilen hemme demokratik opozisiýasynyň adynyň çykyş edip aýdýar. Talip blogerin inisiatiwasyny biz golýar, birleşmeli. Biz öňüm aýdyp gelýär efirde ýadyňyzda bolsa Muhammed ağa bilen Ahmet Apara bilen aýdyp gelýär. Hiç wagt bir topor ya da bir küçük topor ya da bir adam şu rejimi yıkmıyor. Diňe halk bol yıkmasak hiç il opozisiýa, hiç il Batmanam yıkmıyor. Batman elbem yıkmıyor. Ananın diňe halk galyp halk güýjüni ulanyp polisiýa meýdymyza düşer, tanklar meýdymyza düşer, MHM'de meýdymyza düşer. Ananın hemmede gurbanyny gözler. Ýerin aşagyndan taparlar. Şoň üçin egerde biz burada çalışsak bolsa ne wagt bolar. Eger biz şonu etmesek, onuň diňe özüňizden görmeli. Hemme aktif adamlara, diňe opozisiýada, hemme aktif adamlara, Türkmenistanda doğulan ya Türkmenler tapawuly hiç ýok. Gelin agyr olaryň, görüşeliň, şol gyýytka wagtda bir hepdagamdan alaryň şunu. Hemme zat öňküsä edip goýulyň. Aatly, bu döwlet, ötürün döwleti gurulýan. Başgalar çok. Ona şunun bilen efir muhtarýar, ine şunu anons etjek bolduk, size ýörüýde çykyş edip Muhammed ağa bilen. Soraňyz bolsa şu kamerada ýazym, şu videoň aşagynda biz indiki gepleşiklerime jogap bereriz. Muhammed ağa aýtjak goýjak adam bolsa, bolýar, sag bolýar. Men aýtdym. Üstünlük arzu etýän hemme aktivistlerime talip tuvalemesine iyidi derli, qow arasda oglan men ilerleyen, yaman arasda musulman olanna, imanlı olan. Cuma saparmı diýanak dedim. Hakykatdan anamly imanı var, halkyny söýýär, watanyny söýýän oglan. Cuma sapar şu neçeni diýanak, o türmede ýaty, her nämet ýerinde ýok, öz halkynyň bäfi üçin görüşýär. Şol üçin ony adamlar köp bizde. Şolon güýji bilen häzir biz hemme zat eder. Häzir konferensiýede geçirer, siyezde kongrese murar, delegasiýalarym taýlar. Netip boldy. Şol urtda hereket etýär. Sag bol Murada. Sag bolun Muhammed ağa, efire gelip pikiriňizi aýdygyňyz üçin hormatly watandaşlar, her wagt bizi diňe jan salyp, diňe bak durmuş arzu edýär. Hoş sag bolun, indik gepleşik.